Bu film gül yolu atıp kelgen dostlarımızga ma töt talmenjan 10 koy. Bunu xaridali bolsаңlar, Pinglo'rayga özüňiň imkasyna. Kançaly bital menjan töt koyga ýapakan. Ha gowy diýerimizde bital dukan bayken, bital menjan töt koy satýan. Bital menjany 10 koy satýan. Lekin bu menjan haqiqy şogun, ýani kolda etken menjan. Adat 2 koylak, 3 koylak menjandan xyllam ýogan. Haqiqy kolda etken menjan orna. Ama birinci turdan aldıdan kelsak, yani şu şovsu veydal damenjin. Ha bu şogun menjin. Kolda etken, ma izchil yaqtirib yeyme, salam bilan yaqtirib yeb kelib bakkan boluşyň mumkin. Ha bir biz birlikde menjanny yeb çykly, dükany arlyqda 15 gün ran şokuluş narsalarni dükanda tapyp qo'yaptikan. Nurg'un xaridorlar açman mo bilan maqapsizlar. Bir biz oshna do'stlarga bildirgach, ma shu filmni ham ko'rib kelgan. Aziz do'stlar, bir taldan menjanny ko'ngil so'q qilamiz. Qolgan tafsilotlar ishga ichib qila. Mana sholkon menjanlarimizni chiqdi mishaning achchiq menjan gamraqli birna. Ma aslida zerta menjan gamraqli ishkin yo'l o'taman, ama menjanni odatdagi menjan aldimmi? Xilam jo'maqmani ko'sta. Odatdagi o'g'avallar sizlar meningcha ishkini shuni aran yapılaysizlar. Ondan çıkma yap olamaydı. Adetim bir menjan şu degende 4 koyun al. Üçünü alsak adet 10 koy. Hem de müşülümga bir daldan güllüne yollu ötüp kelgen dostlarımızga köňel soğumuzga yani bir dal menjan katıp birimiz 4 dal menjanny hemiş 10 koy yap kelsen botda. Muş dükanyny silip kögenden jiňydan joň şok qilip azrak özgertiş kizipdi hem de ýene muş şolkonyň türüni azrak holda tutdy. Hem muş münasibetler muş faaliýetini düşenbe, seýşembe aran işki faaliýet qilip turgan boldy. Mesela aldı bilen kızağa bakalar. Kanlar sözler. Heyza. Ben açıktan mamlaksızca şok olur kandıra muhatta. Üzgün çok ya. Yani bu mencandımı bek okşetkan. Hem içerdim anlamda var. Nanım o 5 yok şeylikin makalan var nanne. Yıkın kelget o. Bundan nem de müştah yiyen de. Hakika o zordu süygülüktü. Manda insanlar hakika. Ha mana. Ha mesela bir şey kapanmıyor lan. Ha. Mana mayında insanlar nam bilen. Eğer mandan asanlar dedin ana ayrı masan iş koyup sananı. Hem tuttan menjanlar hem boşta nam ne onu iş koyup talisler. Ne münasebetler faaliyyet kıldı degende. Hem dükkan arlık 15 gün takılıp kaldı. Çok şok oluş münasebetler. Bu çakışı taladı soğuk degen bolsaňlar da işi doğru pısık deýlisler. Ana şok oturup katıptı. Degende. Başka maksat yok bunu. Ben alaydı baktım sabah. Hem şeýle davam xaridorly bolsaňlar Pinglo'rayga özüňiň imkasyna tämin ýaqtyrgamysan ýaqtyrdy. Ýa-da amrakda köňlüň içinde ýatsaňlar butda. Alaydy maktaş ajasyz. Näme ýebre? Faaliýet şu düşem seçem şykdylar.